176 jelese sorag-jogap bölümimizden Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Hop, elhamdülillah sorag-jogap bölüme gelip ýetdik. Rabbim Allah Taala kabul etsin. Tazy bir musulman doganymyz gelmekniň aladasyny etýär. Eger Aşyrjan gelipde häketse teýýar bolsa, Aşyrjan gelibilseň gel. Hawa maşallah. Musulman doganymyz çykybilmännu, bärik gelibilmännu. Hawa. Muny eger aýryp bolýan bolsam işdik. Hop. Ýanekem. Maşallah. Ýanekem. Göreýli. Aşyjan gelibilse soraglary Türkmenistan tarapdan okap berse inşallah. Esselamu aleýkum. Assalamu aleýkum we rahmetullah. Aşyjan sagmatyň. Saňa şükür bu günler şo agşamrak giräýmesem gündiz işli bolup kän giribilemok neme internede. Bolar bolar. Ondan okadym şo telegramdan hawa men men şol ahun aga men. Bolýa inşallah bolýa. Men otada saňa bir islegim bar ony saňa aýdyp bererin inşallah bolýamy. Inşallah inşallah bolar. Jan Aşyrjan bir gözde sorag barmy. Men şu soragy göreýin häzir. Daro. Ahunan şu taýda biri ýazypdyr agyz bekleýän diýä onnoň ýaraman açdym diýä soňam näilek bolarka tutasym gelýä diýä şo derman atsaň diýä bolýamy şon näileräk şony bir açyklap aýdyp beriň haýyş edipdirler. Hawa bir adamma araza tutjak bolýa araza tutmaklyga kän ýagdaýy ýok. Onsoň haýsy bir adam araza tutsa ýagdaýy bol tutsun Ýa hulahy inşallah bolar-da ýagdaýym diýip her bir ýagdaýda tutupdyr. Ýa tutandan soňra mezilçilik derekli, hassaçylyk derekli, haýsy bir daraň-direň derekli sebäp bolup açypdyr. Şol ýalak daraň-direňe düşüp açýan adama diňe kaza bar. Ýagny şo bir günüň ýerine araz aýdan soňram näme etmeli? Kaza etmeli. Haçan kaza etmeli? Öz ygtyýaryň. O gyşyň malahyň Gysga günlerinde oklajak bolsaň Allah Tagala ömür berse, şoňada oklap başarýarsyň. Elbetde, bir adamda bar ýagdaýy ýok, tutasy-da gelýär. Onuň şu taýda tagwiýeti diýýärler bize türkmen dilinde taýda fars dilinde bir güýçlendirýän dawa-dermanlar bolýar. Saňa kuwwat berýän tagwiýeti bir form dawa-dermanlar bolýar, äkşelle bolýar, zatlar bolýar. Şolary urup-da, hulasa, öz ýagdaýyňy serpde sag-aman agşama aşmaklyga sebäp bolsa, olarda gullanyp, peýdalanyp-da şu suratynda häk etmeklikde-de Hiç bir irat ýok. Onsoň arada tutaňda bir hammama-da girip çykanda bir ýeňleýäň-de, suwa düşüp-de bir hawaň degişende bir buz ýaljak suwuň aşagynda oturmaklykda-da, munlarda-da bir hiç bir aýp ýok ýaly. Hawa şeýle. Ahun şu wagt ýazan ýok aşakda edil. Onsoň ýaňky gürrüňiň yzynda men ýene-de bir zat aýdaýyn. Şon ýalak musulman dogan arada tutupdyrlar indi. Ýagdaý gidipdir. Ýaňky äkşem gurdurýarsyň-da, igne gurdurýarsyň, damardan gurdurýarsyň hulasa, ýanbaşyndan gurdurýarsyň. O biziň aramyzda bärde bar ahim hulasa bir form suwly zatlar bar. Ony siziň diliňizde näme diýlenini bilemok, ony hörek diýýäs biz bu dogan. Şu hörekden gurdurýarsyň, parh etmeýär. Şulaň haýsy birini gurdurypda sag-aman agşam aşanyň bilen-de seň agzyň açylmaýar ýagny. Şoda şo taýdan bar ahim, şoňda hakynda şu form bir giňişlik bar Elhamdülillahi wal minne. Ha türkmenler asma diýýär oňa asma Türkmenistan. Ha ahma diýýär. Ha hawa şon ýalak Asma asma diýýär. Ha hawa şon ýalak bar ahim bir daraň direň bolanda şo porum porum asma bolsun ahma bolsun haýsy biri bolsun gullanypda şo suratynda sag-aman açsaň o direktli agzyň açylmaýar rahatjak şo suratynda darazaňy He çopan ahyr häkä çenli araza sen dowam beribermeli. Bu tada biri bir sorag sorapdy men bir okap bereýin haň göräýin. Salam ussat diýipdir. Oňça salam beripdir. Oňça musulman dogan göze şi salam beremizde salamda salam ýazmaklyk dogry däl. Ýagny salamy adyndan az selamun aleýkum diýmeli. Adyndan az salam beremizde selamun aleýkum diýmeli. Otam şu selamun aleýkum da gawrak etjek bolsaň esselamu aleýkum diýmeli. Selamun aleýkummy? Mimin tenwin berýäň, ýogsa-da Esselamu aleýkum-da. Käsini ýalňyşyp Esselamun aleýkum diýýär-de, bu ýalňyş. Esselamun dogry däl. Esselamu aleýkum diýmeli. Ýogsa-da Selamun aleýkum diýmeli. Adyndan-da. Mundan gowrak bolsaň Esselamu aleýkum we rahmetullah bar. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Sadaja ýöne salam diýip aýtmaklyk Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň tertibine görä de onda salamda sogap bar diýmeklik musulman doganlarym kyn. Indi soragymy bir okyp göreýliň. Ha bu tada bir ilmi sorag edipdir. Allah tebarek we taala diýe Kuranynda nagadar aýat indiripdir. Soram şu aýatyň hökmüni aýrypdyr diýe-de. Meger Hudaý Tagala awaldan bilmeýärmidi, şoň näporm boljaklygyny ki awal bir zat diýipdir, soňram bir zat diýipdir diýip açyklap beriň özi. Şu Allah tebarek we taala Kuranda aragy haram etmeli bolanda yslam dinimizde awal başdan bir aýat indi. We ýes'eluneke anil hamri wel meýsir. Eý Muhammed Mustafa aleýhissalam senden arakdan soraýarlar, içgiden soraýarlar, gumardan soraýarlar, höküm näme? Awalky gelen näme höküm? Kul fihima ismun kebir, aýtçyda, ikisinde şoň ulakan günäkärçilik bar, we menafi'u linnas, adamlara peýda-da bar diýipdir-de. Peýdasy näme? Serhoş bolýar bir mudar, gumardan baýaýar. Onam soňram ikilenji gezek aýaty Kuran soňram ýene Hudaý taşa hökümi üýtgedipdir. Indi ol näme, o tada näme diýýär? La takrabus salate we entum sukara. Mes bolup namaza golaýlaşmaň diýipdir. Bäş wagt namazda biz onda mes mes bolmaly näme bolýar? Günüň bar köpüsi gitdi indi. Om ta togsanynjy aýat, 91-nji aýatda sure-i Maidede Allah tebarek we taala innemel hamru wel meýsir rijsun pelit zat şeýtandan diýip küllen haram edipdir. Musulman doganymyň soragy şy, meger Allah taala owal bilmeýädimi? Şo zadyň haram etmekligini ki başdan şony haram etmäpdir diýýär. Gürrüň Hudaý Tagalaň bilýän ýa bilmeýänliginiň gürrüňi däl. Hudaý Tagala hemme zady bilýär. Allah Tagala bizi biz bendelerine karap, biz bendeler kän gynlyga düşmesin diýip, şol zatlary ýuwaş-ýuwaş aýrypdyr. Sen şo bir dükdere barýaň. Dükdere baraňda saňa bir nusga berýär. 45 günden gel diýýär. Soram barýaň, sen ýene bakýar dagy. 45 gündäki derman peýda edipdirmi, hawa, ýene bir jedit nusga berýär. Soram ýene-de bir aýdan gel, ýene gelýär, jedit nusga berýär. Şo dükder bilmänligim ýok. Dükder seň bedeniňe görä, çekişine görä, derdiňe görä alaç etýär. Allah jelle jelaluhu-da bidun teşbih Biz bendeleň ýagdaýyna karap, şoňa görä öňçäk şeý diýipdir, soňram beý diýipdir, soňam diýipdir, şony üzüp goýberipdir. Bilýäňmi, oň gürrüň şo zada Hudaý Tagala hakim zat, hikmetli zat. Sen şu wagtdan älekem bir adam sigaryny aýyrjak bolsa, tirýegini aýyrjak bolsa, içgisini aýyrjak bolsa, alalakam jort kesip birini aýyr diýmek aňsat däl-de. Dogry dälini aýtmak bolar, ýöne ýuwaş-ýuwaşdan aýyr diýmek bolýar şoňa. Müňde bir adam höwre bir höwre bir edermen gaýratly bolup jort kesek edamasa, adamda bir gün ödebilmän ýuwaş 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 şony azaltmaklyk şo biziň öz aramyzda-da bar zat. Oň Hudaý Tagala hakim zat, muňa hikmet diýilýär, Hudaý Tagalanyň bilmesligi däl diýýär Ýehowa. Hop. Tada ýene bir sorag bar, şu tada muny bir gözläýli. Hop, tada wa aleýkimessalam we rahmetullahi we berekatuh. Hawa. Muňa jogabyny berdik. Hop, tada enway gunah. Näme diýdi? Gunahar otur. Bir forum kamil ýazmapdyryn pälwan. Tada musulman doganym zahyran ýazyşyndan men şuny düşündim ki günäleň gülene gülene le forum diýýär-de. Günälere bir at goýlupdyr-da günälere. Şu porum-porum günä bar. Oňa şu günäleň atlaryny sorýar. Sogap-da şeýle-de. Sogapda şu wagt farz bar. Sogapda wajyp bar. Sogapda sünneti muakkede bar. Sogapda sadaja sünnet bar. Sogapda sünneti muzaide, mustahap bar. Porum-porum sogap bar. Ýagny hökmüne görä üýtgeýär. Derejesi-de göýäň dosam. Olam günälerde şeýle bar ahym. Haram bar. Haramyň içinde mekruh tährimi bar. Günah kebire bar. Günahy sagyra bar. Bärde oň bäri bar günä däl oňa mubah diýilýär. Şuň her gaýsynyň öz hokmy fark edýär. Haram diýenlere haram da. Hudaý Taala pygamberimiz jort kesik etmeli däl diýipdir. Muňa diýýärler haram diýilýär. Onam ondan bärde haramda bärde bar ahym mekruh tährimi diýilýär. Ýagny harama golaý mekruh diýip aýdylýar. Haramdan bir gaş parhy bar. Etmelilämi? Haramda etmeli, mekruh tährimini etmeli. Etmelilälige gürrüň ýok. Ýöne nädip oňa haram diýipdirler, muňa mekruh tährimi diýipdirler? Aňyrdan gelen deliliň kuwwatyna görä-de. Aňyrda bir kep gelipdir, Kuranda, Hudaý Tagala jort kesek aýdypdyr. Şol Allah tebarek we taala pygamberimiz et ýa etme diýmekliginde emr diýilýär-de. Palan zat et, şuňa emr diýilýär. Palan zat etme, şuňa emr diýilýär. Şu emr diýilýän zadyň özi ulamalar bir taksymynda on bäş bölek edipdirler. On bäş bölek Hudaý Taala Pygamberimiz bendelerine, öz ummatyna ýüzlenipdir diýýärler. Şo şu ýüzlenmekliginde şu aýdan haýsy biri şu on bäşiň, şo fukahalar zatla birini haram diýipdirler, birini mekruh tehrim edipdirler. Şu edip aýtşyna görä şoňa agram berip bar çykarypdyrlar. On biri haram boldy. Mekruh tehrimi boldy. Mekruh tährimi haramdan bir çagaş arasy bar. Mekruh tährimi haramyň golaýjygynda. Mekruh tenzihi näme? Mekruh tenzihi diýeni etmeseň gowy, o halala ýakynjak ýöne. Halala ýakynjak. Oň şu arada bar ahim, bir zat mubah diýilýär-de. Mubah diýýärler näme? Sogaby ýok, günäsi ýok diýip aýtdygy. Näme ýalak hamana bir, näme ýalak diýip aýtsam hamana sakgal bar, şeýle sakgal ine. Sakgal şo bir tutum ine, lekin men düýn öňňin kesdim şony. Bir tutumdan kesdim. Bir tutumdan ezafa ösdürmek sakgal näme? Mubah diýýär-de. Sogap-da ýok, günäsi-de ýok diýip dur. Ýöne bir tutumdan sünnet ýöne kesmeklik. Şoňa meňzeş bir närseni mysal urýarlar. Onam şu günäleriň içinde-de bar, ahim porum-porum günä bar. We şolaryň nagadalygyna go näme diýerler? Ýaňky, Bagyş dilime gelmändir. Günahy kebire diýilýär-de. Günahy kebire diýilýär, günahy sagyra diýilýär. Günah sagyra näme bolýar? Kişejik günä. Günah kebire näme? Ulakan günä. Awala şuny bilmeli bolýar, günäni kişijik bilmekligiň özi iň ulakan günä. Aý bu-da kişejik günä ahyry diýmekligiň özi iň ulakan günä. Çünki günä diýeli bir otjagaz-da. Ot oklaýaň samana, o tutaşyp gidýär. Günah sagyrany kiçijik bilmeklik iň ulakan günäkärçiligiň özi şu. Oňa ulamalar taksim edipdirler, günah sagyra bar, kebire bar. Sagyra diýenleri näme? Hamana gözüň bir namähreme düşýär-de şeýle. Ýene-de bir gözläýýärsiň. Şu öwrüläp gözlemekligiň sagyry. Ýene dowam berdiň, üç tarap gözlediň, dört tarap gözlediň. Sagyrany dowam berseň, şu kebire bolýar diýip. Kebire diýenleri näme? Kebire diýenleri toba etmeseň bagyşlanmaýar. Kebire toba etmeseň bagyşlanmaýar. Baýat toba edilmeli. Oşa suratynda sagyra günä sagyralygynda galmaýar dowam berilse kebire bolýar we kebire günä eger toba edilse o-da kebireliginde galmaýar Hudaý Taala afw etýär. Ozal şu günäleriň içinde bar ahim iň ulakan günäler bar. Ýaňky Ibn Abbas razyýallahu anhu sorapdyrlar şeýle şeýle şi günä kebire ýedimi diýipdirler dagy oňa. Şon Bir hadysda Pygamberimiz ýedi däne günäni bile sanaýar, Hudaý Tagala şerik gaýyl bolmaklyk, ene-ata barada hem narda etmeklik, goşa suratynda zulum etmeklik we şoňa meňzeş hemmesi dilime gelenok, şu ýedi däne günäni sanalypdyr bir hadysda. Biri gelip sorapdyr Ibn Abbas razyýallahu anhumadan, Ýa Ibn Abbas, şu günah kebiri ýedimi diýipdir. Onda 70 de bardyr diýipdir. Şu biziň öz il aramyzda bütin günäler günah kebire. Şu günde bir ýerik bardym. Sakgaljyga juwan oglan nurany owadan men käde-käde tükände barýan bir sakgal ulalýar bir kiçelýär. Bir ulalýar bir kiçelýär men näme goýman ýerdim dost diýdim onda goýan akla ahun aga diýdim. Men diýdim eger pygamberimiz diýdim şu wagt gelse diýdim şu zamanda diýdim. Şu köp musulmanlar eken musulman diýip ýerler özlerine bela nisbet Pygamberimiz şulara munafyk diýip aýdar diýdim. O näme diýip? Soň Hudaý Tagala Kuranda munafyklara aýtýar. Wal munafikuna wal munafikatu ba'duhum min ba'd ya'muruna bil munkari we yenhawna anil ma'rufi we yagbiduna aydiyahum nasullaha fenesiyahum innel munafikina humul fasikun. Munafyk diýenler näme? Şeş şeýle çykyp duran şahy ýok agam. Amala bakýar. Wal munafikune wal munafikat Allah jelle jelaluhu pak kelamyny Kuranda şeý diýýär sure-i Tobede. Wal munafikune wal munafikat erkek munafyklar zenana munafyklar bagduhum min ba'd bazylary bazyna meňzeş ahlaklary meňzeş näme etýärler? Ýa'murune bil munkar telekä buýurýarlar dogry şerigata ters buýurýarlar. Içgi içibermelidir, sakgal syrybermelidir, dar köýnek geýibermelidir, muzyk gulak asybermelidir, palan edibermelidir, allabermelidir. Ýe'murune bil munker, telekä buýurýarlar, we ýenhewne anil ma'rufi, ýagşydan gaýtarýarlar, we ýekbizune eýdihum, täze tekepburlar-da bar diýýär. Allah Taala näme diýýär? Nesullah, Allany ýatdan çykaryplar diýýär. Fenesihum, Allah-da olary ýatdan çykardy diýýär. Ýagny rahmatyndan daşaldygy musulman dogan. Munafyk diýerler şi. Aç okaýaň şo biziň şu türkmen ilimizde bar. Baba sen etmeýäň, lagal etýäne Allah kuwwat ber. Lagal etýäne zat diýme namart. Sen näpar musulman ki pygamberyň gelip sünnetine at dakýarsyň ahyr. Otam göze şu günäleň içinde hakkun nas bar. Ine hakkun nas bar da adamlaň haky. Biriniň gyýbatyny etdirsiň, birine töhmet urupdyrsyň, biriniň göwnüni agyrtdyrsyň, ýöne ýa Allah bagyşlawor diýeňmi, Hudaý bagyşlamaýar. Hudaý bagyşlamaýar. Nagadar günäler bar, Hakkun nas. Sureýi Nurda gelýär. Hezreti Aýşa töhmet urýarlar. Ha, şaýat-da tapmaýarlar, şaýatlar ýok, ýalana töhmet-de. Allah Tagala şolara näme diýýär? Illellezine tabu, meger olar iki toba etdiler, boldumy ýok? We aslahu diýipdir, islah etmeli. Islah etmeli, hakkun nas. Milletiň hakyny iýipdirdiň, nahak şaýatçylyk beripdirdiň. Ýöne syralla toba diýen bilen ebet bolmaýar musulman doganlar. Birini gyýbat eden bolsaň baryp men seň gyýbatyňy etdim diýmeli-dä. Adam çalypdyr diýmeli, bagyşla diýmeli. Kep gürrüň bolaý öz hakyňy afw et diýmeli. Haýsy bir hak bolnasa bolsa boýnuňa eda etmeklik gerek. Biz ahun mollaň-da has tobasy bar. Biz eger ýalňyş fetwa bersek öwrülipde bar ahyn millete dogrusyny aýtmaklygymyz gerek. Awal batyran bolsak indi hakky äşgär şony ýüze çykaryp aýtmaklygymyz gerek ýani. Hom günah kebireleriň içinde iň ullakan günah näme şirk. Allahdan şerik gaýyl bolmaklyk ýaly. Allatagaladan başgany hazyr-nazyr bilmeklik, Allatagaladan başga sygynypda özüňe ferýat edip bilmeklik. Şuňa näme diýerler? Şerki we Huda diýilýär. Hudaý saklasyn ýaly. Oň günäler şoporym, sogaplar-da şoporym bölek-bölek ýaly. Hop. Seň ýanyňda sorag barmy? Ýok, muna şu wagt sorag ýok, ýöne bir şu taýda bir doganyň biri haýyr doga edip beriň diýip haýyş edipdirler. Bolýa inşallah men oňa inşallah gije haýyr doga ederin inşallah bolýamy göz üstüne. Bu taýda sorag bar men bir göreýin. Hawa. Bu taýda diýipdir meň internetim zeýif diýipdir gawy ýazyp bilmedim diýipdir hawa. Bu taýda ýene bir soragyň biri şi keş tarawa namaz diýipdir-de. Tarawa namaz ha erkekleremi ýa zenanalardamy ýa parh etmeýär äýni barabar barabar erkekleň boýnuna şu sünneti muakkede bolşy ýalak hetmin okulmaly bolşy ýalak äýne şu suratynda zenanalara-da şeýle hiç parh etmeýär meger ki bir zenana bolsa ýarawy ýok Ýaraw ýok bolsa oturyp okydyn. Buýrulan zat 20 rekat. Ýok asyl ýaraw ýokmy o terk etjek bolsa näçe rekat okyp bilsin ol öz eli öz ýakasy. Huda bilen öz arasyndaky gürrüň. Asyl okyp başarmajak kemi o-da öz gawuly. Ýöne şu suratynda başardyňdan ol äpberseň manahy başaryp durkaň gaty bir günäkärçilik ýani. Hop. Tada bu soragy men aýyraýyn. Pitadan inälekem. Mugy ke ma melim sere kar, ye do ma kar mikonim. Hop, bad do ma miýaýim hone. Bir diýipdir da, bir diýipdir işlemäne çykýar diýipdir da, bir iki aýdan da gelýär diýipdir. Hom öwrüp gelende näm, näm bolmaly? Iki aý eger bir adam galjak diýse bir ýerde, oňa näme bolýar? Şo zada mukym bolýar, bilýäňmi? Bir ştaşyň toruny kamyl okaýyn. Hä, bu tada hawa sorag bi musulman doganymyzyň şi. Men güman eden dämişdik. Sapardan sorjam ha diýdim. Işe çykýas diýipdir. Işe çykamyzda, onsoň iki aýda gelýäs diýipdir-de, töwerekde. Nä mygdar men aýalymdan daş bolup gezip başarýan diýipdir-de. Daşary ýurda çykýan oglanlar bar. Ýa şu Iranyň öz içinde başga ustanlara, welaýatlara çykýan oglanlar bar. Aýalyňdan nä mygdar daş bolup gezmeklige aýalyň ejaza bolmaýyn. Ejazaň bar, nahaýatan dört aý. Sada aýalyň iýerin goýarsyň, içerin goýarsyň, geýerin goýarsyň. Enjamyny iýersiň, häli-şindi gulak goşup habarlaşyp-da durarsyň, hal-owhal soraşyp durarsyň. Ýöne aýalyna ejaza almany işlemäne gitjekmiň, din ugra gitjekmiň, okuwa gitjekmiň, yzyň gözläp, ýaňky ýalak gerek zatlary alyp goýup, dört aý aýaldan ejaza almany çykyp gitseň bolýar. Emma dört aýdan käne gitjek bolsaň, hetmin aýalyň ejazasy gerek. Ýogsam bu tada haýsyr günäkärçilik bolsa, haýsy bir kem özi küle günäkärçilik şoňa edilýär. Şoňa ulkan günäkärçilik, bu tada kemçilik-de bolsa näme kim boýnuna? Erkek adam boýnuna. Şu taýdan oň hakynda gaty habardar bolmaklyk gerek ýagny. Hop. Bu tadan biri goşulyşjak bolýar. Goşulyşjak bolýanlaryň hakynda Ýunus Köçeknejat dos oglan bu tada-da Hatem diýipdir. Hop, ýadyrak adam getiräýen boljak bolsa, Bir bir zat diýipdir, sual edige ussat diýipdir. Kesi ki agydaş in başa ki, Geýri Hudara seda zeden we kabul dare men suhany pordir neşun eştaden der tebessül. Ha bu musulman dogamyz gadym dertleň birini bar ahym dörjenek diýipdir da. Bir başda öwliýalar çagyrýar, salamçy ýagny pygamberler çagyrýar. Oň şeýle şeýle men oňa şubarym muny dogry däl diýip aýdamda-da diýýär, olar näme, bular wahabizm diýýär bize Hudaý saklasyn diýýär. Şeýle bir adamlaryň yzynda namaz okymak dogrumy diýipdir-de. Dykgat ediň öde. Ölüleri çagyrmaga behiç onman dogry däl. Oňa hiç bir şek ýok ýagny. Ne gabryň ýakynyna baryp ölä palan palan diýmek dogry däl. Ne daşdan hiç haýsy dogry däl ýagny. Onsoň bir adam şu öwlüýalar zatlar çagyranda özi eşidip du, özi şuwap ba, özi görüp du, Hemme ýerde hazyr, nazyr diýen bolsa, ol adamyň indi namaz okamak dogry däl. Emma ýok, täwil etýär-de, aý men gygyrýan perişdeleriň üstüne Hudaý eşitdirýär, ol asa Hudaý Tagala iberýär, täwil etýär-de. Şu täwil edenligi derekli, ol akyda dogry däl, täwil-de dogry däl, täwil-de batyl. Ýöne höküm gowşatýar. Şol ýalak adamyň yzynda başga bir mesjit ýok. Başga arassa etigatly mesjit bolsa oň yzyndan gitýän duruň. Başga mesjit ýok bolsa ejaza bar şol ýalak bir täwil bilen öwlüýalar çagyrýan adamlaryň yzynda namaz okymaklyga ejaza bar ýani. Aşyrjan seň ýanyňda sorag barmy? Ýok şu wagt sorag ýazýan ýok. Ahuna bir sorag bar. Hawa. Hatda bir oglanlar. Hawa. Oglanlar biri şu biri öň bergi eden bolmaly-da bir oglanyň biri bergi edipdir. Aha. Aradan ep-esli wagt geçipdir. Bulam dünýeden gaýdypdyr. Indi näme etmeli, kime bermeli diýýär. Şo bergi galypdyr-da indi şo yzynda. Hawa, bir adam bergi edipdir. Hawa, bir adam bergi edipdir. Bergi eden adam sen birinden maňa pul alypdyr-da. Men birinden pul alypdyryn, pul alan adam ölüpdir. Indi näme etmeli? Etmeli iş bellije gürrüň. Şol adamyň waryslary bardyr. Enesi bardyr, atasy bardyr, oglan-uşagy bardyr, şolara bermeli. Eger hiç zady ýok bolsa, mümkinmi? Hiç zady ýok bolsa, barabar. Ýöne ýakyndan ýakynragyna bermeli. Ýa hamana Teherandan, Aşgabatda, Türkiýede birinden pul garz alyp dursuň. Omma Rahym Hasan soram ýitip gidipdir şu adam. Nirä gideli bildi. Tapsaň-da berjek özüne-de. Tapyp bolman diýýär. Näme etmeli? Şo bendäň haýryna şo puly garyplara sadaka bermeli. Aý geçer, gün geçer, tapylmasa tapylmady. Ony sen kyýamata iberdiň dany. Seň boýundan sag boldy. Eger geljekde tapylasa şol adam, tapylasa şol adam, şol adama aýtmaly, gardaş şeýle şeýle, men-ä şuny şeýtdim, sen-de tapylmadyň, seň haýryňa sadaka berdim. Aý, bolýa bally diýse, bolýa, ýok, bally, sadakaň özüňki bolsun, meň hakymy ber diýse, şoň hakyny bermeli, sadaka seňki bolýa. Emma ýaňky ýalak, waryslary bar bolsa, hetmin şo waryslaryna gowşurmaklyk gerekýär. Hop, sada musulman doganymyzyň soragy şi, wesile yslamda näme diýilýär-de, o-da wesile diýenleri Allah teberek we taalaga ýakynlamadan çürim, dogaňda Hudaý Taala dogaň kabul etmeden çürim ara salynýan zada diýilýär. Ara salynýan zada diýilýär. Onuň wesileleri muhtelif. Awalky wesile imanyň. Imana tewessül etmeklik. Imanyňy orta salyp Allahdan dilemekdir. Göze tewessul diýlende ölüni çagyrmaly diýen zady kelläňden çykar. Tewessul diýip öli çagyrmaklyga diýilmeýär. Tewessul bir Allaha sygynyp, Allahdan söýýän zady bar ortada. Şony ara salyp ýene Allaha sygynýarsyň. Magtymguly näme diýýär? Tewekkül ner bolar endişe maýa, Göwnüňi iberme her haýsy jaýa, Barçanyň daýanjy Kadyr Hudaýa, Alladan özgäge söýenji bolma diýipdir. Söýenjiň, daýanjyň diňe şo bir Hudaýa görä bolmaly. Onsoň, tewessül, awal imanyňa, Rabbena, ýa Rabbi Alla, ämennä, iman getirdik, fagfir lena, biziň günämizi bagyşla diýýäň-de. Imanyňa tewessül etýärsiň. We şo suratynda Esma-i Husna bar. Allah jelle jelaluhunyň 99 däne ady bar. Men ahsaha dehalel jennet diýip Muhammet aleyhisselam näme diýýär? Her kim şu 99 ady ýat alypdyr, şoň islegine görä ýaşasa jennete girjek diýipdir. Çok Pakistany Kuranlaryň başynda Huwallahullezî la ilaha illa huwar-rahmanur-rahim. El-Melikul şu doga aýtýan-da, ýa El-Melikul Kuddusus Salamul Mu'minul Muheýminul Azizul Jabbarul Mutekebbir şul 99-dan nägadar sanap sanap ýa Allah seň Esma-i Husnaňa tewessül etýän diýip Allahdan dileýär. Ýa hamana şoňa Ismi Azem diýip bar ahym, pygamber hadyslarynda bar. Şo dogalary orta oklap şoňa tewessül etýärsiň. Ýa Amaly salyhaň bar, Amaly salyha, namaz okaýaň iki rekat nefil namaz, ýa Allah men senden çyým etdim. Ýetime kömekçi bolýaň. Haýsy bir haýyr işiň orta salyp ýa Allah men şuny senden çyým etdim diýip şoňa sygynýarsyň Allah Tagala. Oň şuňa diýeli wesile bilýäňmi? Onam Kuranda 30 Bäşinji aýat, Sureýe, ýaňky. Maide-de gelýär. Şol aýat aýtýan näme üçin? Käsine biz wesile etigadymyz ýok diýýär-de. Şu wesile etigadym ýok diýip batdyk, şu ölüleri çagyrmaly diýip batdyk ha. Wesile Kuranda geregli. Ýa eýýuhellezine amenuttakullah eý iman getiren adamlar Allahdan gorkuň. Webtegu ileýhil wesile Allahdan ýaňa wesile tutunyň diýýär. Wesile näme? Ýaňky sanan zatlar. Onuň özi bitin ehli sünnetde hiç bir mufessir Kuranyň tefsirinde açyklamasynda şi 35-nji aýat Sure Maidany wesiläni öwlüýalar çagyrmaly diýip mana aýdan zady ýok. Ölüleri çagyrmaly diýip, pygamber çagyrmaly diýip, asla aýdan zady ýok. Her kim aýtýar özleri bärsinden, öz jübsünden aýtýar dogry. Onsoň baryny 56-njy aýat, 57-nji aýat, Sure Esra, Sure Beni Israil, ha, 15-nji paraň içinde. Şo tada Allah teberek we taala ýene şi wesile diýen lafzy getiripdir. Qul id'ullezine zaamtum min dunihi fela yemlikuna keşfe'z-zurri ankum Wela tahwila aýt eý pygamber ud'u çagyryň ellezine olary ki zaamtum gümän etýärsiňiz min dunihi Allahdan gaýry zady ýetişýär diýip fela ýemlikune keşfe'd-durri ankum wela tahwila ol çagyrýanlaryňyz Uzeýr aleýhissalam diýip bolsun perişdele bolsun Isa aleýhissalam bolsun jynla bolsun tefsirinde şu gelýär botuň gürrüň däl. Kul aýt pygamber ud'u çagyryň şu kafirlere aýdypdyr pygamber Hudaý taala pygamberim şolara aýt diýýär-de. Kul aýt şolara ud'u çagyryň allazine olary ki zaamtum gümän etýärsiňiz dadyňyz ýetişýär diýip ferýadyňyz ýetişýär diýip min dunihi Allahdan gaýry fela ýemlikuna keşfe'd-durri ankum olar sizden zerer gaýtaryp bilmeýär wala tahwila Allah tarapdan bir zat gelen bolsa yzyna gaýtaryp bilmeýär Ulaikellezine ýed'une, olar ikisi şol çagyrýarsyňyz, sygynýarsyňyz, ýebtegune ila rabbihimul wesile, olaryň özi Allaha ýakynlamadan çürim wesile talap etýärler diýýär. Siz çagyryp berenleriňiň özi wesiläň indi diýýär Hudaý Taala. 56-njy aýat, 57-nji aýat Sure Isra, Sure Beni Israilde diýendirler, bar şo zadyny oky, näme diýýär şo zady Allah Taala. Siz ýalbaryp bererleňiz, botuň gürrüň däl. Şi tefsir bar, şi aýaň tefsiri. Şi 56-njy aýat, 57-nji aýat su, şi sure ýaňky Beni Israil tefsirini ijma ähli sünnet. Şu çagyryň diýenleri ýa perişdele, ýa jynla, ýa Isa aleýhissalam, ýa Uzeýr aleýhissalam diýipdir. Botuň gürrüň däl. Olaň özi wesiläň yzynda. Ýöne olaň özi Hudaýa ýakyn edijek bolup başlaryna gaýdýar. Olaň özi muhtaç diýip aýtdy musulman dogan. Ona şu taýdan muň hakynda asyl ýalňyşmaly däl diýdi. Hop. Muny aýraýlyk taýdan. Ahuna. Jan aýda. Şu taýda sorag beripdirler aşakda. Hawa. Haýyş etdiler Ahun aga diýä şu pire gol gol bermeli diýýäler diýä ýöne pire gol bermeseňem piriň nä şeýtan diýýäler diýä bir şony bir açyklap beräýiň diýip haýyş edipdirler. Hawa, bi pire gol bermeklik, pire gol bermeseň, piriň şeýtandyr diýýän gürrüňi bi zahyran, galyben Allama Kerdeli rahmetullahi aleýh bir öwlüýalaň bir aýdan gürrüňi bi. Bi ne Hudaý Tagalaň aýdany, ne pygamberimiziň aýdany, ne bir bärde bir şerigatyň hökümi bi. Ýa näme aýtjak bolýanym bar, pire gol bermeseň piriň şeýtan diýýän gürrüň beýle bir gürrüň ýok. Pire gol bermeklik. Pir diýenler kim? Pir diýenleri bir din taýdan, iman taýdan, yhlas taýdan, ahlak taýdan, nebse oturma taýdan bir derejeleri eýe bolan adama diýer. Onam şol ýaly hudaýlykly adam tapyp bolsa, baryp şol adam bilen gol bermeklik ki men seň tofyň boljak, sen men seň terbiýetiň eliň aşagynda boljak, men-de senden peýdalanjak gol bermeklik mustahap. Sogap-da ýagny, gol bermesinde günäsi ýok. Elbetde, şu sogapçylykda yzarlanýan zady yzarlap, haýsy bir ýoldan ahlagyňy dogrulamak, imanyňy dogrulamak, edebiňi dogrulamak, hormatyňy dogrulamak, tekepburdan gaçmak, şu zatlary hasyl etmeklik farz ýöne. Düşündirip bilýärmi aýdýanym? Gol bermek mustahap, sogapçylygyň içindäki bar zatlary Öz ýaşaýşyňy getirmeklik näme? Farz ýöne. Onuň şu suratynda gol bermeklik mustahap. Elbetde özi bir zat bar. Piriň hak bolsun. Hakkany pir bolsun. Hakkany pir bolsa, hakkany hakkany diýende näme näme biljek? Ama Allah ony ýalak awadan gürrüň berýänine bakma. Gardaş, awadan gürrüň berýän kän. Hudaý Tagala-da Kuranda awadan gürrüň berýänler bilen boluň diýen zady ýok. Näme diýýär? 180-nji aýat. Sureýe Araf barda oky. Allah Taala näme diýýär o-da? Ýa eýýuhellezine amenu eý iman getiren adamlar ittakullah Allahdan gorkuň we kunu ma'as-sadikin boluň dogruçylar bilen diýýär. Dogruçylar bilen boluň diýýär. Dogruçylar kim? Aýtýan kepi bilen bolup berşi deň gelsin. Düşündirip bilýärmi? Gürrüň berýär, gürrüň bersin. Hem makulyň sylagyny saklaň, hormatyny saklaň, biehtiramy etmäň. Emma hak ulamalaň yzyna düşmeli bolar. Hakkany ulamalara gol bermeli bolar. Kim hak ulama, aýtýan kepinem bolup berşi deň gelsin gardaş. Haýsy bir zatda, hejap bolsun, mährem bolsun, namährem bolsun, bedgat bolsun, sünnet bolsun, halal bolsun, haram bolsun, bilmeýän barahym bir hökümetiň adamdan ýykylmasynlyk bolsun, haýsy bir zat bolsun. Dogruçy adamlaň ýanynda bolmaklyk. Eger goşulyşýan ulamalaň, hak ulamala bolsa, gol bermeseň-de, Inşallah şolaň ýanynda bolsaň köpden köp peýda alarsyň. Elbetde gol bermegiň bir peýdasy barda. Gol bermek peýdasyz zat däl ýagny. Gol bereňde söz berýäňde men saňa deňe boljak. Muňa diýilýär söz. Pygamber sahabalar iman getiripdirler. Ýöne pygamberler sahabalar iman getirişi ýalak beýet edipdirler. Beýet imana, beýet namaza, beýet baraha ondan mundan dilemesizlige, beýet jihada. Şu forum beýetler bolupdyr pygamberimize. Peýdasyz zat däl. Aý beýet näme ýok. Beýet eger hakgany ulamalar bolsa baryp gollap gol bermeklikde gaty peýda bar. Näme peýda bar? Özüňi gaýym tutýarsyň. Şoň aýdanyna görä bolýarsyň. Eýni bir hususy mugallym bolýar-da, seň bir has mugallymyň bolýar, sen hem şoň aýdanyna görä çykmany gitseň, nebsiňe ters, inşallah Allah Tagalaňa gaty ýakynlamaklyga sebäp bolar inşallah. Hop. Ahun aşa aşakda sorag beripdirler. Ahun aga diýýär men ýurt daşynda 5 ýyl boldy diýýär işläp ýörün diýýär. Ondan indi ýene barsam diýýär öýe maşgalam bar diýýär şoňa täzeden nika gyýmalymy ýa gerek dälmi diýip. Daşary ýurtda gezipdirsiň 5 ýyl gez, 10 ýyl gez, 15 ýyl gez, parh etmeýär her näçe ýyl gez. Tazamaniki erki adam ýa zenana Şerigatyň bir zadyna sögmedik bolsa, sakgala, selle, dine, diýanata, imany jaýynda nika täzelemeli diýen gürrüň ýok. Ýok, dine, diýanata sögse şu ýanjadyňda-da bolsa nikany täzelemeli. Hawa şeýle. Hop. Sada başga bir sorag bar, men bir göreýin näme diýýär. Hawa. Bu taýda musulman dogan biri diýipdir. Ýaremezanyň, şu ýaremezan aýdýar türkmenler, ýaremezan ýaremezan geler-de geçer, aýyň on dördüne salkym seçer diýip, siziň araňyzda Türkmenistanda barmy şo? Bar, bar, ahun. Hudaý saklasyn. Olam ulamalaň biri diýýär, ştada diýýär, şol ýaremezanyň dogrulygyny diýýär, Kurandan-da delil getirdim diýýär, hadysdan-da delil getirip diýýär. Dykgat ediň öze. Şimdi mezhep diýenler näme üçin gerek bize? Mezhep diýenleri manasy näme? Gidilinen ýol. Gidilinen ýol näme? Ymam Azam, Ymam Muhammed, Ymam Ebu arka arka gelen ýola diýerdi. Mezhep diýip şoňa diýerler. Manasy şo. Mezhebiň manasy şo. Näme bir mezhepden çykmaly däl biz? Şol biz bir mezhepden çyksak, her jamaatyň başynda, o hawaryç bolsun, O mu'tezile bolsun, o jehmiýe bolsun, o bilmem barahym ýene wahhabizm bolsun, haýsy bir zat bolsun. Şularyň her gaýsynyň ýanyna baraňda Kurandan, hadysdan saňa delil berýär. Näme etmeli bolsa, bu-da Kuranda aýdypdy, bu-da hadysda aýdypdy. Ýok, gardaş, duruň. Biz Kuran hadysy imanymyz bar. Ýöne biz Kuran hadysy Ymam Azama görä, şu şu hak ulamalar geçipdirler, biz şolara görä düşünmeli. Şol bir adam şo Kurandan mana berjek bolsa, öz düşümine görä, hadysdan mana berjek bolsa, Kurany tefsir etjek bolsaň, 27 ylym gerek diýýär. 27 ylym, 35, 32 diýende bar. 27 ylymly alym bolmaly ki, Kurany öz açyklap bilsin, öz höküm çykaryp bilsin. Şo ylym awala mende ýok, bütin saňa aýdaýyn. Bütin Türkmenistanda hiç kimde ýok, Horasanda-da ýok, bütin Iranda-da ýok şol. Belli-belli alymlar jahanda bolýar. Olam gelip-de ýaremezany Kurandan, hadysdan sabyt edip, meger kim o? Hadysdan sen bir höküm çykarjak bolsaň, 160-dan eýläk şert bar. Seger, meger sen kim gelip Kurandan, hadysdan ýaremezany sabyt eder ýaly? Meger sen mujtehetmiň? Ýani Hanefi mezhebiň ýedi tabaga ulamasy bar. Üç jamaty mujtehit, mujtehidi mutlak, Ymam Azam, mujtehidi mukaýýet, şoň şägirtleri, mujtehidi fil mesail, yzyndaky ulamalar. Dört mezhep bar mukallit, dört mezhep, başy dört jamaat mukallit ýaňky ýediden. Oňa bar ashabu tahrij diýilýär. Ashabu tercih diýilýär, ashabu temiz diýilýär, ashabu hatibelleýl diýilýär. Iňki ýedilenjisi men şo. Şu ýedilenjisinde şu bütin Türkmenistanyň ulamalary hemme şu ýedilenjide. Ýedilenjiniň derejesi näme? Şol özünden ulakan ulamalar bar, ashabu tercihler. Şola mezhep däl, ýazyp, bozup, mezhepde kän kitap bar ine eken, bu da bir kitap ine eken. Munda-da kitap. Şunuň içinde elekden geçirip mufta bihi diýilýär. Fetwa berlen kowul bar. Şoňa diýip amal etmeli fetwa berlen zatlar bar. Şo ulamalaryňka gulak asmaly. Biz fakat şony aýdyp başarýas. Ondan göňde biziň hakymyz ýok. Elbetde bir zat bar. Nagadar zatlar barda Ähli sünnetiň gürrüňi imanyň gürrüňi. Bütin hemme kişide şonuň bir iman etikat bar. Men şo bir görsem aýaty Kuran okaýaýan-da, hadys aýdaýan. Bula mezhebiň gürrüňi däl, bütin ähli sünnetiň gürrüňi. Höküm fykhy däl o. Ony ýalakda Kurany hadysy aýdan aýby ýok. Emma ýarymedam bir höküm. O ahun aga gel Kuran hadysdan özünden höküm çykarýar. Pygamberimiz näme diýipdir? Men fesserel Kurany bi reýi fakat kefere. Her kim Kurany öz raýyna görä tefsir etse kafir diýipdir. Men kale fil Kur'ani bi re'ihi. Her kim Kur'any öz raýyna bir kep aýtsa. Fe waqad asabe. Eger dogry da aýtsa diýipdir, ýene ýalňyş diýipdir. Näme diýip? Şoň Kur'an Magtymgulyň kitaby däl, her kim oturyp özünden ýorar ýalak. Sen ýorup dursuň Kur'any, seňki dogry çykypdyrmy? Sen edeniň ýalňyş dogry çyksa-da. Çünki sen ylymsyz Kur'any ýormaklyga, tefsir etmeklige hakyň ýok. Onda ahun aga aýdyň muny, Allah ta hedaýat etsin muny. Toba etsin, bolup bilen muny. Özä bir gümrah bolagdy, millet-de gümrah eder muny ýaly adam. Hop, tada başga sorag barmy bir göreýin. Ussat çera namazy zenha we merta ýekem ihtilaf dary. Aýlar mezhebe şformy. Sorag şi näme diýip heleýleň erkekleň namazy parh etýär diýýär-de. Näme diýip ýok, pygamberimiz parh beripdir. Şuny bilýärmi? Hadysda Pygamberimiz heleýleň namazyna şu gursagyň üstünde goýmaklyk, iki aýagyň gapdalyny çykarmaklyk, kän ruku edende etek gitmeklik, sežde edende ýere ýapyşmaklyk, şularyň hemmesini Pygamberimiziň hadysyndan we şo bir fukahalar, tabein, tebe tabein şolardan düzüpdirler. Özlerine biçip päk eden zatlary ýok. Şo suratyndan parh gelipdir şoňa. Hop, ýene bir sorag bar men okyp bereýin bir tadan. Hawa. Ha, elbetde heleýle ýa tekbir aýtmaly däl. Heleýle hemişe namaz içinden okymaly, tekbir, azan, kamatlar ýok onuň. Bu taýda musulman doganymyň soragy şu bolugly, ke tarawa namazyň arasynda keplemekligiň günäsi barmy, günäsi ýok? Belkol bäş wagt namazyň farzy bar, sünneti bar, wajyby bar-da. Şu farz, wajyp, sünnetleriň arasynda keplemeklikde günäh ýok. Elbetde kepleseň sogabyňdan azalýar diýýär-de. Şu mesjide baryp dursaň Allatagalaň ybadatyndan üçin başga zada meşgul bolma. Elbetde hä biri bir emr maruf etme bolýar, nehi müňker etme bolýar, ora keplemeli-de, ora diniň zady. Belki bir öz gürrüňiň bolsa, bäş wagt namazyň arasynda, çe tarawa bolsun, çe başga namazda arada o günä däl. Elbetde sogabyňdan azalýar. Hop. Essalamu aleýkum ahun nädip we aleýkum esselam. Ruzy musafarat batel mümkin edipdir. Ha. Bu taýda musulman doganymyň soragy şi. Safara gitmeklik aradan batyl etýärmi ýa batyl etmeýärmi? Safara gitýärsiň, aşşak bolsaň kynçylygyna girseň ejaza. Kynçylyk däl dogrusy ejaza. Arazada Safarda arada tutmaklyk sogap. Beter gawy etýärsiň, başarsaň tut. Ýa başarmaýarsyňmy, açmaklyga ejaza. Onda bir muşkil ýok. Şo suratda. Hop. Hop, tada-da bu gürrüň boldy. Sende başga sorag barmy? Usta şu taýda bir sorag beripdirler. Şu çilim çekýärler, nas atýarlar diýýär. Şony ymam edip bolýarmy diýip sorapdyrlar. Hawa, eger çilim çekýän adam, nas atýan adam, tirik çekýän adam, aýtym başbozarlyk edip ýören adamlar bar. Başga ymam bar bolsa, şony dikmeli. Başga ymam Ýok bolsa, çäre ýokdur, şondan başga ymam ýok. Şu taýda ejaza bar yzyna namaz okymaklyga. Başga metjit bar, arassa metjit, gidiň oňa. Başga adam barmy, bu nälik adam ymam goýmaklyk dogry däl. Ýa başga adam ýok, şoňa goýmasak çäre ýok, onda ejaza ki şol adamlaryň yzynda namaz okymaklyga. Bu taýda musulman dogan bir soragy şi, hawa serälli diýipdir, azan çekilýänçä iýip bolýar diýipdir. Ýok gardaş, o däl, niýet. Arazaň öz niýeti näme? Araza tutmaklyk daň atardan gün batara. Daň atmaly-da, daň atary gözlemeli. Daň atar, azança, azançy şaýt ýalňyşsyn, ýarym sagat soňra çeksin. Şaýt ýalňyşsyn, daň atmaka çeksin. O hesap däl. Asyl daň atary gözlemeli. Daň ataryndaky özi Iranda Şemsi Mutahhar bar. Haýsy ýurtda-da bir programny, bernamada bolýar-da. Aşyrjan siziň araňyzda barmy şo programdaky daň atar zatlary belli etsin. Bar bar ahun daň neme programmalary bar. Hemme zat şo neme ýazylgyja şo ýarym sagat öňünden azanyň öňünden şol. Boldy. Iň azy şo ýarym sagat öňünden ýatmaly diýip. Elbetde wede, hawa, elbetde wede azandan ýarym sagat öňçä, azandan ýarym sagat öňçä däl-de, daň atardan 5 minut öňçä etseň bolýar. Daň atardan 5 minut öňçä agzyňy bekleseň, şo-da kefaýet edýär diýýär. Hop, tasym bir gözläýli. Sorag gelipdir. Ýa Samadym, hop. Emşep terawih bidun ruku sejde kerdi. Näme diýdi bolýarka? Ussat, emşep terawih bidun ruku sejde kerdi. Düşünmedim aýtýaňa. Tarawa nama ruku sejdesiz. Muhtarjan aýdaňa düşünmedim. Açyklap aýtyp ber. Hawa. Hawa. Namaz täheccüd we towzi beden diýipdir. Hawa. O-da täheccüd namaz. Täheccüd namazyň wagty haçan? Ýassy namazdan soran, hamana görä, ýassy namaz dört rekat okydyň, hawa, iki rekat sünnetini okydyň. Täheccüdiň wagty başlady indi. Täheccüdiň wagty başlady. Azy iki rekat, kände sekiz rekat. Şonda kän okyn boldy. Iňki ahyrky namazyňda gawsy üç rekat witr wajyp bolmaklyk. Gijäni üç bölsek, ýassy namazdan soňra başlaýar diýdik-de, okymana ejaza. Ýöne gijäni üç bölsek, hamana gije ýassy namazyndan soňra ta daň atýança näçe sagat? Hamana dokuz sagat diýeli-de. Şoň awwalky böleginde okymana ejaza, ikilenji böleginde ejaza. Gawsy näme? Ol ahyrky bölek Allah jelle jelaluhuň rahmaty asman, dünýäniň asmanyna inýär diýýär. Oşo taýda Hudaý Taala elam etýär diýýär, Hal min mustagfirin. Men günämi bagyşla diýýän barmy, bir dileýän barmy diýip Hudaý Taala şoparyny elan etýär diýýär. Bäş wagt namazdan möhüm zat ýok, elbetde täheçjüdiň bäş wagt namazdan bir has farklary bar. Bäş wagt namazda bizi çagyryp durlar-da, gel diýip. Gelmesek olakan günäkär. Otap baryp biz doga etmeli ýa-da bagyşla diýip bilýäňmi? Emma täheçjüd namazda bagyşla diýjek barmy diýip durlar. Onuň şu taýdan başardygymyzdan täheçjüd namazy inşallah gaýym durulýar. Hop. Sada-da musulman dogan bir sorag sorapdyr ki, baş biträni ejeňe berip bolýarmy diýipdir-de. Ejeňe bolmaýar. Dykgat öde ynsanda bir asyl bolýar, ynsanda bir ferg bolýar. Ynsanda bir kök bolýar, ynsanda bir şaha bolýar. Köküň kim? Eneň, ataň, ejeň, kakaň, babaň, mamaň. Şular asyl şular. Aslyň şular. Fergy näme ogluň, gyzyň, ogul agtygyň, gyz agtygyň, bular şahaň. Indi gapdalda kim bar? Aýal doganyňa ber, garypmy? Erkek doganyňa ber, garypmy? Daýzaňa ber, garypmy? Daýyňa ber, garypmy? Garyp bolsa, şo töweregiňe bermeli. Şu töwerekine. Ejeňe bermeklik asyl dogry däl ýaly. Hawa Aşyrjan seň ýaly sorag barmy? Ahun şu taýda biri ýazypdyr Ahun aga namaz orazaňyz kabul bolgaý diýipdir inşallah şu taýda aşakda ýene oguljygym boldy diýýär adyna Allamyrat dakypdyr onnoň şol nähilek bolarka dogrumydyr diýýär şol at mysal üçin Ha beter aýdyp beräýseňiz. Gabat dakypdyr beter gowy Allamyrat beter gabat diýseň gabat dakypdyr Allah kabul etsin öz ýoluna. Tada bir sorag berdi. Ha, aýda sen aýda. Sen, sen aýda. Aşakda ýene bir aýal doganymyzyň biri sorapdyr, şo tarawaň tertibini aýdyp beräýseňiz diýip haýyş edipdir, ondan witr wäjibi soňundan okamaly, mysal üçin öýde ýeke özüň okaňda diýip. Hawa, tarawa namazyň tertibi ýassy namaz dört rekat okaýaň, iki rekat-da sünnet okaýaň. Ondan soň tarawa başlaýar, iki rekat, iki rekat, iki rekat. Her dört rekadyň ortasynda-da biraz oturýaň. Oturmaklykda oturyp doga etjekmiň, tesbih sanajakmyň, on aýa näçe Kuran okajakmyň, ýa ýene oturjakmyň ejaza. Dört rekat, dört rekat şeýle okap 20 rekadyny tüketmeli, ahyryndan-da üç rekat witr wajybyň okamaly. Hawa, tertibi şeýle. Hop. Bu tada musulman dogan sorag sorapdyr. Ahun näme diýipdir? Men arada tutýan diýipdir. Subhanallah. Namaz okamaýan diýipdir. Men aradan kabulmy? Ýok, gardaş, sen aradan kabul. Aradan kimden üçin tutýaň? Hudaý üçin tutýaň dämi? Hudaý tala edipdir diýip tutýaňmy? Nä namaz okamaýaň onsoň? Sen özüňe bassa görä, ballyň bar, ogluň bar, sen şoňa alty iş buýrupdyrsyň. Alty iş. Alty däne iş buýrupdyrsyň-da. Şeýdersiň, şeýdersiň, şeýdersiň diýipsiň. Etmeseň-de görýäňmi ha diýipdirsiň. O, o näme edipdir? Sen alty buýrandan birini edipdir, bäşini äpberipdir. Sen näme edersiň şo bilen? Allah teberek we taala-da arada bir buýruk, bäş wagt namazda bir buýruk. O birini edip bäşini etberseň, binamaz adama on bäş azap bar diýýär gardaş. Binamaz adama on bäş azap bar diýýär. Bäşisi şu dünýede. Ýüzi gözünden nur göçýär diýýär. Ýüzi gözünde nur galmaýar. Ikilenjiden, ryzgy-ruzysynda bereket bolmaýar. Üçlenjiden, sadaka berse kabul edilmeýär diýýär. Dördünjiden, başga adamlar şuň hakynda haýyr-doga etse, o-da kabul bolmaýar diýýär. Bäşinjisi ýadyma düşmändir. Galyban, galyban, ýadyma düşmedi, ýalan söylamaýyn. Üçüsi öljek wagtynda diýýär. Öljek wagtynda gaty bir zelil bolup ölýär diýýär. Gaty suwsap ölýär diýýär, gaty ajygyp ölýär diýýär. Gabra girenden Lawurdap duran ot diýýär şu zat. Ulukon ykjyan ýylan şoňa musallet bolýar diýýär. Ozam şo ýylan daň atardan ta gündogara çakýar diýýär. Näme diýip, ertir namazyňy alyp bereliň derek diýip. Öýleden ta ikindä, ikindiden ta agşama, agşamdan ta ýata, ýatdan ta daňa şo bir bir aýlyk ýol diýipdir Hudaý saklasyn şo pygamberimiz şo ýylanyň ulakanlygy. O dünýäň ýylanyna. Şol zol çakyp durjak diýýär. Näme üçin bäş namaz aýtdyrar diýip. Ertir kyýamatyň görden gopanda diýýä. Ertir kyýamatyň görden gopanda şu maňlaýyna Hudaý saklasyn kafir ýazyldy. Allaň rahmatyndan daş bolýar. Bir adam binamaz gelse gardaş hiç wede ýok. Imanly gider diýip ýa. Iblis Iblis, Adamata sežde etmeli. Sen Hudaýa sežde etmänýäň. O-da bäş wagt. O-da täze azany-da bar. Kamat-da türkmenleň aýtýar gel diýip indi. Barsaň tekbir aýdyp durlar. Güne bäş wagt namaz seni çagyryp durlar. Çagyryp duran metjide sen namaz okaman o Iblis Adamata sežde etmäp dur. Burça tarap sežde etmäp dur onda. Rekedi-de ýok. Saňa diýsem mana hem iki reket diýýän güne bir sežde etmeli. Hudaýyň gapysyndan kowupdyr. Sen indi bäş wagt namaz okyman näme görjek günüň bar? Kyýamata imanyň ýokmy beri? Jennet jähenneme ynanmaýaňmy? Allah Taala her ýylda ýazyň gün şu baglary direltýär. Garagallary direltýär, çyratallary direltýär. Allahullezî Allah ol zaty ki ýursilur riýah ýelleri ösdürýär. Fetusiru sahaba bultlary göge galdyrýar, gudratyny görkezip dur. Feýebsutuhu fis-semai keýfe ýeşa, Bultlar asmanda porum-porum şekil etýär, we ýej'aluhu kisefa, bultlar üstüsine goýup, ýagyn ýagdyrýar, ýagyn ýaganda näme bolýar, ölüp ýatan ýer direlýär. Inne zalike lemuhyil mewta, Bişek şol Allahy ki ölüp ýatan ýer direltýär, ölüp ýatan baglar direltýär, hetmin ölüleri-de direltjek diýipdir musulman dogan. Eliň, aýagyň, gulagyň Bula öz elinde sen. Etjek etjekge, durjak durjakge, okyjak okyjakge öz elinde. Kalbyň elinde dä ýöne. Şu kalby gurduryp durla, mohlet berip durla, näme etseň edamaly. Dogra gitjekmi, egrä gitjekmi? Ygtyýaryň bar. Şo taýdan gaty Alladan gorkmaly, binamaz gezmeklikden ýaly. Hop. Sada bir zat diýip dur goýaýyn. Ahuna. Bir lese aşydan sabyr et. Subhanallah. Tada musulman dogan bir diýipdir, täheçjüdi azandan öňçä okysaň bolýar, täheçjüdi daň atmaka okymaly, azan şa gije kalsyn daň atar bolýar. Tada Muhtarjan bir zat diýipdir. Bi Kur'anda 14 ýerde aýe sejde bar. Muhtarjan düşünendiren gürrüň şo. Kuranda on dört ýerde aýy sejde bar. Onşa namazyň içinde okyp durkaň, şo tada sen iki, üç aýat okyp ruku gitmäne ijaza bar. Soňra indi namazyny dowam berýäň-de. Ýok, okydyň aýat seždäni, dogran ýerinde seždä gitýärsiň, ýamaşlardan göwün galyp yzyna alyp gitýärsiň-de. Şoňa aýat sežde diýerler. O tada şo şoparym etmeli-de. Elbetde ymamlar şu tada gawsa aýtmaly-da, şo milletimiz köplenç şony bilenaklar. Şeýle-şeýle owalky reketde aýat sežde bar. Ikilenji reketde aýat sežde bar diýip aýtmaly. Bir Tebligi doganlar Pakistana gitdiler, iki däne ahun bolup. O tada o Pakistany o milletde bu zady öwrenişigili. Ol Ymam Marahim seždä gitdir-de aýtmanjak, diýmänjek. Ol ahuny hi gören zady deý, bunuňa nätdi ýa bi namazy üýtgetjek bulaňa diýipdir-de. Ol zordan sakladym diýýär, baba şo kitapda okydyk ahy, hawa şol aýat sežde diýýärler şi, şporym şi. Şejeresi diýip diýýär, zordan sakladym diýýär-de. Tada ahunlaryň biri näme diýdi bilýäňmi bir saat bize? Özüňe dönen nagadalaryny ahun etip goýberýärler bilýäňmi? Nagal ahun bolsaň biz ýalak boluň, ki bilmeseňiz bilemak diýiň babajan. O gara jogap berjek başlaryna gaýnagadar ahunlar. Bilmeýäň bilemak diýmeni öwrenmeli. Ahunlaryň biri näme diýýär? Aman ahun diýýär. Täjjüd diýen zady diýýär, men äwweli bar şun jemaat tebliginden eşitdim diýýär. Ahun bolup gidipdir, hen täjjüdiň gürrüňini eşiden zady ýok. Ulamalaryň sylagyny Saklaň ýöne şuň nagadarlary şi türkmen sähra türkmen sährany bilýäň. Eýran hakda şi öwden geleni ahun edip gaty diýanatymyza zerbe urdular. Hawa Aşyjan soraň barmy? Ahun aga şu aşakdan ýazýalarda meňem bir düşünmeýän zatlarym bar. Ynha şu wagt Şeýle namaz okamaýarlar, ine, oraza tutýas diýip ýazýarlar, onnoň diýip ýazýarlar, hadys bar diýýär, 70 ýyl näme ody, dowzah ody haramdyr, nä, bu nirden çykýarka bu nemeler, bir şony bir açyklap beräýiň haýyş edýän, şu aşakdan ýazypdyrlar-da. Hawa-da, Pygamber aleýhissalamyň mubarek hadyslarynda bir has bir fazyletler bar-da. Palan dogany okysaň palan sogap bar. Palan zat okysaň palan sogap bar. Bilmeýän etikaf otursaň şijire bir üç hokup jähennemden daşalýaň. Burun arada tutsaň şeýle bolýar, şijire bolýar. Şulaň hemmesi bar zat, ýöne şu buşluklary pygamberimiz kim aýdypdyr? Amanlahuň aýdan zady ýok, sahabalaryna aýdypdyr. Sahabalar namazly, dehretli, zikirli, telawatly, mährem jaýynda, sakgal jaýynda, hemme zat jaýynda-ow, pygamber şolara aýdypdyr. Maňa saňa aýdan zady ýok. Onsoň meni sen şu sahabalar ýalak aladada bolsak, Hudaý talaňyna mu'min bolsak, şu buşlukly mu'miniňki. Bagyşlaň-a, türkmen bolsa bir zat bolsa her palan ýerine siýip beren diýýär-de. Namaz ýok, dehret ýok, bir aýda ýylda bir zat edip, o jüre musulman dogan, munyň şepdalyň şänigidir. Bijir zat ýok, Hudaý Tagalany aldap bolmaýar. Allah Tagala näme diýýär? O Kuranda şeýle, şeýle gelýär. Kul aýt eý Muhammed Mustafa, Kul ma ya'ba'u bikum Rabbi lawla du'aukum faqad kezzebtum Fesewfe ýekunu lizama, Kul aýt Muhammedi Mustafa şu ummatyňa, Mä ýa'ba'u bikum Rabbi, meniň Rabbym Allam siziň perwaňyzy etmeýär, siziň gaýgyňyzda däl Allah Tagala diýýär, sizi paýhas etmeýär Hudaý Tagala, haçan etjek indi ýa Allah? Lewlâ du'aukum, eger ybadatyňyz bolmasa diýýär, etaatyňyz bolmasa diýýär. Pygamberimiz näme diýýär? O-da, Kullu ummeti ýedhulunel jenne. Meň ummatym Allah Tagala hemmesini fazlyna salyp jennete salamaly. Illa men aba, meger bir adam ki inkar etse diýipdir. Kim inkar etse ýa Resulallah Huda? Men ata'ani dehalel jenne. Her kim meniň Muhammed Mustafanyň sünnetine paýbent bolsa, şo meň diýenimi etdi jennete girer. We men asani, her kim Muhammed Mustafanyň sünnetine görä bolmasa, fakat aba, inkar eden adam diýipdir pygamber. On ýalak buşlukla kimiň hakynda? Mu'miniň hakynda. Pygamberimiz ony Syddyga aýdypdyr, Faruga aýdypdyr, Belaly Habeşige aýdypdyr. Meni sen ýeke gije-gündiz ta dans edip ýer. Içgi otadan, gyjak butadan, dutar otadan, o gözüň namysynyň ýerinde. Mobaýl önünde haý akga-jakgan edip barýaky bol, Türkiýä baran muzikli filmleriň gulak asýaň-y. O tarapdan-da gelipdir bijire buşlukdan hantama bolmaklyk, indi hyýal etse, mahal etse, jünun etse. Bu hyýal, bu bir dälilik musulman dogan. Bu akylly adamyň Düşünmine gelmez zat däl ýa. Hawa şeýle. Hop, tada bir sorag bar men bir göreýin. Eger ber namazy secde sev lazym beş. Ýa men bari. Hawa. Tada musulman dogan sorag şi. Namaz okyp durkan secde sev wajyp bolýar. Secde sev haçan wajyp bolýar? 14 ýerde 14 tane wajyp bar. Şu 14 däne wajyby bilip durup terk etseň-ä, külen namaz dogry däl. Ýalňyşýaň. Hamana biri näme, sura goşmak ýadyňdan çykýar. Hamana biri näme, teşehhüd okamak ýadyňdan çykýar. Biri bar teşehhüd okyp turmaly ýadyňdan çykýar. Şu 14 ýerde-de şo bar. Onam şoň haýsy bir ýerinde ýalňyşypdyrsyň, sejde wajyp bolupdyr, indi Ýadymdan çykýada, salam beriň, Esselamu aleýkum we rahmetullah, Esselamu rahmetullah. Sejde boldum işdäni, Ettehiýatyny okyp. Ýadyndan çykypdyr, näme etsin. We-de salam beripdir. Ýa fark etmeýär, öwräkden gaýdýan we-de Allahum sallyny okyp durka ýadyna düşýärmi, sejde sehw etsin. Allahum bärik, şonda ýadyna düşýär. Allahum magfurli, fark etmeýär. Haýsy bir ýerde namazy ýadyna düşse, bir tarapdan salam ber akanym, iki tarap sejde ed akanym, sejdäniň ýerine ýetir, ýetirsin-de. Emma ýok, baky salam-da beripdir iki tarapyna, oty şeýle diý. Keplänak ýöne. Osam gursagy-da gybladan dolanak. Keplänak, gursagy gybladan dolanak. Ýene-de ýadyna düşse, bir tarapyna salam berip, iki tarap sežde edip, oturyp teşehhud, Allahumma salli Allahumma Allahumma agfirli, salam berip töketse, şoňa çenli ejaza bar. Emma eger keplese, dünýäň gürrüňi dany, türkmençe kepläp ugraýar. Ýa parh etmeýär. Arapça keplesin dünýäň gürrüňini etýär. Ýa gursagy gybladan dolansa, diňe namaz bozuldy, namazy ýa başlardan okaýmaly bolýar. Şeýle. Hawa Asyjan, ýa Allam. Munam şu taýda bir sorag-a ýok, ýöne bir aýal doganymyz ýazypdyr, bir merizläpdirmi, bir bir haýyr-doga isläpdir, inşallah bir Hawa, häli o musulman doganymyz aýtdy, bir aýal doganydy, men nälekim aýal dogan ýazdym, ony kimdigini Allah Taala bilýär. Inşallah oňa has doga ederis inşallah, bolýamy göz üstüne inşallah. Hop, men bu taýdan bir soragy yzarlaýyn. Hop. Soragy yzarlaýyn, sorag barmy? Nälekenem. Göreýli. Göreýli. Hop. Nji. Allah size hidayet etsin. Hop, tada-da talybyň bolşuny ýarak bolýar bu gije. Hawa, bular jogap berildi. Hawa, bular jogap berildi. Talyba tatsa bolugly, Aşyrjan. A boldy indi Ahunam bärdenem şu wagt edil bir sorag berip duran ýok, şu wagt ýazyp duran ýok. Şeýlemi? Men ýene gözleşdirýän. Sada bir musulman doganymyz, bir musulman doganymyz diýipdir-de, meň ýoldaşym bar diýipdir, araza tutýar diýipdir. Hawa. Ruze migire, namaza araza tutýar, namaz okaýar diýipdir. Onuň arazadan soran diýipdir, hawa, namaz okaýan wagty diýipdir. Am näme etmeli muňa diýipdir-de. Allah da hidaýet etsin hawa. Hawa, Allah da hidaýet etsin. Gaty günäkärsiň gardaş. Bir namaz gezmeklik bilen eger ajal başymyza gelse imanda gitmeris. Ha, doga edin maňa-da bolýar. Şu Merdem Muhammedowy inşallah Taala Rabbim Allah Taala kabul etsin. Öýden çykmaly ýadyr namardy. Adam görenakda. Adam görenak bilýän oturan ýerinde. Diňe şo bukulýar-da, bukulyp çykanok hiç ýeri. Hawa, adam görenak biwejdan. Inşallah öýden çykmaly ýadyr namardy. Iş etine pygamberimize degsin ol. Sada bir gören sorag gelen ýalak. Sada-da Maşatjan diýipdir, metjidiň diýipdir, beren gününden ýardam ýarymydan okaýar Hudaý saklasyn. Hawa. Sada musulman doganymyz diýipdir, namaz kaza aljak bolýan diýipdir-de, ertir namazy geçipdir, şoňa azan çekmeli lan oňa. As-salatu haýrun minen nawm gerekmi? Ýok. As-salatu haýrun minen nawm ertir namazyň kaza bolan bilen ol gerek däl ýagny aýtmak. Sadaja bärki azan çekýärsiň. Hawa. Hawa, ýarym mezanyň hakynda bir açykla diýilýär-de, bir ýaňy Erjebahun Hanefi tagsyr-da bir gürrüň beripdir, öňräk gürrüň berdi. Elbetde men şony goýup berdim ki, bir bihut gürrüň-dä. Dinde diýanetde bir esli ýok. Indi hemme munkerat bar içinde. E, ýarty akyl gerek, ýarty akyl gerek. Şu zatlaryň dogry däldigini bilmeden üçin. Şerigatyň öz buýran namazy. Şu entejik palan eten namazyny dogry däl ýamaşadan oky diýip durlar. Onsoň waka bu kesen şerigatyň buýrugy-da iň munkerat. Muňa açyklamak gerek ýa dogry. Muňa ýarym ýa akyl gerek. Hop Aşyrjan, sen başga soragyň barmy? Soragym ýok ahun inşallah neme bolsa bolmasa çykaýyn. Bolýar sen çykaňa başga biri geljek bolýar men şony bir getireýin şol häkit men ýaňky. Bolýar. Bolýar bolýar. Çykaýyn. Assalamu aleýkum we rahmetullah. We aleýkum assalam we rahmetullahi we berekatuh. Hop şu sada bir musulman doganymyz gelmekligiň aladasy bar. Bir göreýin şi göwni agyramasyn ýa Allah sen razy bol. Gelebilse gelsin. Onam inşallah gürrüňe tökedäýdi. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. We aleýkum esselam we rahmetullahi we berekatuh. Sag-aman otyrsyňmy? Elhamdülillah siz gowumy ýagdaýyňyz sag-aman ýörsüňiz. Gaw elhamdülillah gowy özüňiz? Şükür elhamdülillah. Molla aga men sizi izleýän, tablyglaryňyzam eşitýän. Alhamdülillah. Şunuň üçin ýokara geldim. Hawa. Başlarsyňyz wagtynda bolýar. Men özüm Owgan türkmenlerinden. Şu imanda näçe parzy bar şony aýdyp berseňiz boljak eken. Imanda? Hä, näçe parz bar? Näçe farz bar? Ýedi zady iman etmeklik biziň boýnumyza. Amentu billahi we melaiketihi we kutubihi we rusulihi wal ýewmil ahir wal kaderi haýrihi we şerrihi minallahi taala wal ba'si ba'del mewt. Amentu billahi Allaha iman we melaiketihi perişdelere we kutubihi kitaplara we rusulihi hemme pygamberlere wal ýewmil ahyr älem jahanyň dargajaklygyna ahyrky gün wal kader haýrihi we şerrihi minallahi taala haýyr şer hemme zat Hudaý Taalaň elindeligine wal ba'ti ba'dal mawt ölenden soň direlmeklige sadaja şuňa ýedi iman diýilýär azyndan bir adam musulman boljak bolsa dili bilen ýürekden şuňa ynanyp dili bilen şuny aýtmaklygy gerek ýa. Hawa. Soň Molla aga başgadan bir gep men eşitdim indi sizden soraýaýyn diýdim dogry bolar bolmazmy mesele şu namaz tarawi. Hawa. Bir adam bir işde bolsa diýo e, mesela 20 rekat şuň özi asyly. Hawa. Diýo 4 rekat ýa 8 rekat okap goýsaň bolýar diýo. Da indi men eşitmişimden özüňizden bir goja soraýyn diýdim. Her kim aýtsa gaty ýalňyş aýtýar. Tarawa namazyň 20 rekatlygyna dört mezhebiň arasynda ijma bar. Sahabalaň wagtynda 20 rekatçy. Bir adam indi ýagdaýy ýok, zady ýok, ol özi bilen Hudaýyň arasyndaky gürrüň. Biz ony biljekkä näçe rekat okajaklygyny. Ýöne okymasy 20 rekat ýöne. Biri orta gelip 8 rekat okasa bolýar diýen gürrüňi höküme ters. E ýasy namaz şol 4 rekat parz, 2 rekat sünnet, 3 rekat witr wajyp da, başdan aýak bar ahim, witr wajyp bireme 9 rekat okaýar. Bir adam gelipdi ortada aý 4 rekat parzyny da okaýsaň, 3 rekat witr wajyp sünnet da. Terk etseň sünneti muakkede de, sen näme hakyny terk etjek ony? 20 rekat sünneti muakkede. Hokum şol. Indi bir adam ýagdaýy ýok, okyp bilmeýär. Ol Huda bilen öz arasynda gürrüň. Emma 8 rekat okaýsaň bolar diýen gürrüň asyl dogry däl. Teşekkürler Taňry Bolýa bolýa. Bolýa. Çykyş uragyň başa geljek we çykyş uragy. Bolýa bolýa. Sag boluň. Bolýa. Hop, taryny gözläýin men. Hop, musulman dogany çykdy. Başga geljek barmy? Ýok. Ýöne gelajak ýalak boldy. Taryny gözläýli indi. Tary ýene soragy bar. Bäzi wagtda pişmeýär der namaz kim ýa deman mere dereka çendem hassim. Hukm çiz diýipdir. Tary musulman dogany soragy şu. Namaz okyp dur diýýär. Näçe reketligini bilemak diýýär. Dört rekat namazda, üç rekat namazda näçe reketligini okanyny bilemak diýýär. Näme etmeli diýipdir. Eger bir adam äwwelinbar, başda heniz bolan zady ýok, birlenji sapar äwwelinbar şeýle bolup duran bolsa, onda haýsy bir ýagdaýda duran bolsa, Esselamu aleýkum we rahmetullah, Esselamu aleýkum salam bersin, namazdan çyksyn ýa başadan başlasyn. Emma ýok, häli şunda şeýle bolýan bolsa, dudandy. Namazdan okyp dur, pikirde edip dur. Gümäniniň köpi niräk? Gümäniniň Köbi ikimi üçmi, ikimi üçmi, şu nire köp bolsa şoňa gidip gidibermeli. Emma ýok gümäniň köbi bolman du, orta arada du näme etjegini bilenak. Azyndan tutmaly. Üçmika ikimika, üçmika ikimika. Ikiden tutsun ahyrda. Sejdeýe sehw etmeli ýöne. Hawa şeýle. Tadan ýene bir sorag gelipdir. Hanyma der moge azan keşiden. Hawa, tada musulman dogan bir sorag sorapdyr ki, azan çekilenden soňra zenanlar okybermeli namazyny. Şon olara bir kamat ýok, ýa jemaat ýok. Olar namaz azan çekilenden soňra heleý jemaat okybermeli. Ýa samadym, göräýin, näme çenem. Öýni. Musulman dogan biri çykyşa geljek. Aleýkum. Waleýkim esselam we rahmetullahi we berekatuh. Kabul bolsun Orazaly. Amin doga Allah kylyn. sizden razy bolsun. Amin doga kylyn. Samatyňyz bilen özüňize kabul bolsun. Sag boluň ahunda Hudaýa şükür. Bir iki günden siziň ýanyňyzda görmäne barýan nesip bolsa enşallah zyýaratyňyza barjak. Enşallah gelseň kysmaty öwretden habar et enşallah gözüne. Gaw çekdirme beren enşallah gelseň bolýamy? Sag bol. Siz haýsy şäherinde bolýaňyz ahun aga? Men Kümüşdepede. Hökman bararyn, taparyn enşalla. Indi meň birinji soragym ahun aga. Ha. Şu seždä gideňde iň Alla ýakyn wagtyň diýip aýdýarlar-da, şonda diýýär, seždede wagtyň näme duga dileg etseň kabul bolýar diýýär. Şonda öz diliňde duga etseň namazyň pozulýarmy seždä gideňde? Hawa-da, awala şol seždede doga etme diýen gürrüň nefil namazynyň gürrüňi, farzyň gürrüňi däl. Şo pygamberimiz şo buýrugy farz namazdan üçin buýran zady ýok-da, sünnetlerden üçin buýrupdyr. Bir-ä şo gürrüň, ikilenjiden-de o tada türkmençe doga etmek bolmaýar. O tada arapça düşünipjik doga etmeli. Arapça Rabbigfirli, tamam şo Allahumagfirlini okyp başarýaňda Allahumagfirlini. Arapça, Rabbena atina fid dunýa hasene ýa başga dogalar eke bar, şolar düşünipjik etmeli. Türkmençe dogry däl. On bärde bolmaýam indi başarmaýan bolsaň namazdan soňram seždä gitde doga edäge. Namazdan soňram seždä gidip doga etseň şonda diňe türkmençe näme doga etjek bolsaň ediber hiç bir aýyby ýok. Düşündim. Boldy. Indi ikinji soragym, şu gyzlaryma Kurany okudyp başladym-da, şony birinden ak patasyny alyp başlalymy ýa özümizçe şeýle okaberseler bolarmy? Düşünmedim aýtýanyňa, näzir hamana? Gyzlarymy, indi gyz çagalarym bar-da, gyz maşgala, şolara Kurany başlatdym, okadyp. Şolar ilki ak pata birinden alaýynmy ýa okabersinlermi özbaşdak? Ýok, okabersinler. Ak ak pata diýen hamana sen ak pata diýeniňi men owadan düşünişemok. Näme ol ussatdan ejazamy aýtýanyň? Hawa, hawa, hawa. Ussatdan eja Gerekmi diýende şony al. Ussatdan ejaza alyp pata öwretjek bolýamy? Ýok, men öwredip ýörün. Ýörite arap dili öwredýän mugallym bar. Kuran okadyp başladym diýjek bolýanam bir piremi birine gol berelimi ýa okabersinlermi özleri diýýän. Ýok, ýok, okabersinler özleri. O juda kerek. Okabersinler. Alhamdulillah. Allah sizden razy bolsun Ahunam. Gowy görýäs seni. Sag bol. Köp soraglara jogap senden tapýas biz. Boldy inşallah. Görüp bolýar. Hudaý kabul etsin. Al Firdöwsi jenneti saňa arzuw edýän ahun Amin amin. Dogan kol. Allah da hemje ýoldaş etsin jennetde. Ýa men iki günden bararyn bir. İnşallah. Näme diýsem size tanarsyňyz. Men iki günden baryp bir zeň uraryn da size guşy. Bolar, bolar, bolar inşallah. Gözsün inşallah. Bolar. Türkmenistan diýsem tanarsyňyz bolýarmy? Bolýar inşallah gözsüne. Bolýar. Hoşum. Bolýar. Salam aleyküm. Hop. Musulman doganymyz diýipdir ki, sejdeyi sehw etmeklik Kuran hadysdan sabytmy diýipdir da. Ha musulman doganlarym hadysdan sabytda. Sejdeyi sehw etmeklik hadysdan sabyt. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemiň özi namazda ýalňyşan ýeri bar. Dört rekady Pygamberimiz iki rekat okaýan ýeri bar, ýalňyşypdyr. Sahabalaň ýalňyşan ýerleri bar. Pygamberimiz oňa şony öwredipdir. Hoşa suratynda. Hop, bu bir gürrüň. O bir soraga baraýly. Sada musulman doganymyz diýipdir, obaçy adamlara jymga farzmy diýipdir. Da, ýani hemen Akgala bar. Akgalan töwerejinde-de obada-da bar. Şoň hökmüni owadan bile bak. Tamam, muny men takyk edeýin, bolýamy? Russa we jum'e ýazdym. Owadan bile bak şony. Bir zatda zehinde bar, günäkär bolamaýyn. Hop. Inşallah muny Allah Taala nesip etse indiki jelsede aýtyp bererin. Fedýe kesi digerem mişeda. Tamam. Bir adam musulman dogan diýipdir, başga bir adam fedýesini berseň bolýar diýipdir. Hamana men şu wagt Badama enem-de bar, atam-da bar, doganymka-da bar. Berjek bolsam berämok. Onda hiç bir aýyp ýok. Hop, musulman doganlarym, boluşdy. Sagadymyz-da ganymat bolşupdyr. Bir gije bolar edeli inşallah. Eger Hudaý taala towfyk berse, maňa doga ediň inşallah. Inşallah erte agşamda ýene-de şu forum bir Merdan Muhammedowyň gürrüň bolar ýa ol Mowlewi diýen Beluç ahunyň gürrüň bolar. Inşallah bir gürrüň açyklamany teýýarlap gelibilsem inşallah taala. Geler şu form inşallah dowam berer. Hudaý taala hemmejemizden kabul etsin. 5 gün 5 günlük dünýe dagy geçer gider hemmejemizden. Forsata forsat bereli. Hem dünýämiz hem ahyretimiz yslama görä ýaşamaklykda abat bolar. Yslam diýenleri ýaşaýşyň dessury şu. Başga bir zat däl. Yslam şu zindigi bar, ýaşaýyş. Maşyn araba sürýäň, dessury bar dämi? Motor sürýäň, dessury bar. Motoryň dessury maşynyň parh etýär. Guýmaly ýagy-da parh etýär. Guýmaly suw-da parh etýär. Şeýdemi? Traktor bilen uçýan parh etýär. Her gaýsynyň bir dessury bar. Şu bütin älem-jahanda ýaşamaklygyň dessur tertibi-de yslam dini. Hemmesi bizden çürim. Her näme et diýipdirler, bizden çürim. Etme diýipdirler, bizden çürim. Özüniň özi ýakan, her kim halan ýolundan gidamaly. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Hatmen bir TikTokymyzda inşallah follow ediň. Hak ýola inşallah kömekçi boluň. We bu gürrüňi men save etjekdim inşallah. Instagramda görjek bolsaň ýa gürrüňi alyp bilersiňiz.